Şu günler Mary şäherindäki hususy dermanhanalaryň öňünde adamlaryň uzyn nobatlarynyň emeli gelendigini görse bolýar. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Marynyň habarçysy munyň sebäplerini ila tarasynda keselçiligiň artandygy we döwlet dermanhanalarynda dermanlaryň gymmatdygy bilen düşündirýär. Marda öýme öý diýen ýaly grip keseli ýaýrady. Şol sebäpden haýsy dermanhana barsaň, uly nobatlara gabat gelýärsiň. Hasam welaýatyň arzan hasaplanýan dermanhanalarynda nobatlar gaty uly, halk 1 manat arzan alyp bolsa diýip şol dermanhanalaryň öňünde bir näçe sagatlap nowaty durýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinik şertinde söhbetdeş olan habarçy 26-njy noýabrda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä akrab, farseyi, magdan we awajan ýaly hususy dermanhanalaryň öňünde adamlar irden saat 7-de nowaty durup başlaýar. Bu ýere derman satyn almak üçin uzak owalardan hem adamlar barýar. Saat 10 töwereg nowatlar hassa artýar. Häzirki wagt döwlet dermanhanalarynda ampitsilin dermany 15 manatdan satylýan bolsa, onun hususiýetçilerdäki bahasy 10 manatdan bahalanýar. Beýleki dermanlaryň bahasy hem şonuň ýaly diýip habarçy bellidi. Dermanlaryň döwlet dukanlarynda gymmat bolmagynyň sebäpleri häzirlikçe nämäli bolup galýar. Bu barada ilat köpçüligine resmi düşündiriş hem berilmeýär. Ýöne Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolýan Marylar ykdysady kynçylyklaryň, ady haritlarynyň gymmatçylygynyň we gyççylygynyň barha ýiti duýulýan wagtynda derman gymmatçylygynyň özleriniň güzöran eklenjini hassa yaramazlaşdyrýandygyny aýdýarlar. Olar Türkmenistanyň raýatynyň saglyk ähtiýaçlandyryş pasportynyň hem döwlet dermanhanalaryndan derman satyn almaga ýeňillik döretmeýändigini hem belleýärler. Ilki bilen deýişli bolan saglyk öýüňden spravka düzetmeli. Şonuň esasynda döwlet dermanhanasyna ýüz tutmaly. Ýöne gynansak-da gerek dermanlar tapdyrmaýar. Adamlar pasportu ulanyp bilmejek bolsak, näme gerek diýerler. Bu pasport üçin aýda aýlygyň 2%-ni tutup galýarlar diýip habarçy yerli ýaşaýjynyň sözlerini tistirledi. Soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanda ady haritler we hyzmatlar bilen bir hatarda dermanlaryň bahasy ýygyderli gymmatlaýar. Munyň bilen bir wagtda olaryň käbir görnüşleriniň gyççylygy hem ençeme gezek ýüze çykdy. 13-nji maýda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanda habarçylary tutuş ýurt boýunça insuliniň ýetmezçiliginiň dörendigini habar beripdi. Lebabyň goraghanalarynda güýç edaralary awlaýar. Yerli ýaşaýjylar balyk tutýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Lebabyň welaýatyna derýada we kanallarda bekanun ýollar bilen köpçülikleýin balyk tutýan adamlaryň köpelýändigini habar berýärler. Şol bir wagtyň özünde welaýatyň çägindäki döwlet tebii goraghanalarynda yerli kanun goraýjy edaralaryň jogapkar eşikleri awlanmagy gadagyn edilen haýwanlary awlaýarlar. Habarçynyň 25-nji noýabrda habar bermegine görä yerli ýaşaýjylaryň ençemesi balykçylaryň köpelmegini adamlaryň eklenç aladalary bilen düşündirýärler. Beýleki tarapdan yerli güýç edaralarynyň wekilleriniň regionyň çägindäki döwlet goraghanalarynda awlamak bilen meşgullanmagy ila tarafına sorag döredýär. Güýç gurluklarynyň goraghanydaky gyzyl kitaba girdilen janawerleri awlamagy welaýat halkyna her türlü soraglar döredýär. Köp sanly yerli ýaşaýjylarda döwlet goraghanasy diýilende güýç edaralarynyň eşikleriniň aw zonasy ýen düşünje döräpdir diýip habarçy aýdýar. Lebabyňda ýerleşýän döwlet goraghanalarynın hataryny repetek Amderýa we Köýtönnaw döwlet goraghanalary bar. Amderyanyň kanallarynyň kollektorlarynyň suwlaryna ýaşaýan bekre balygy, ulu we kiçi Amderýa pilwurny, çorton şekilli ak marka ýaly balyklar Türkmenistanyň gyzyl kitabyna girdildi. Amderýa döwlet goraganasyna gyzyl kitaba girdilen Buhara suwunlary we keýikler bar. Welaýatyň çägindäki repetek we Köýtönnaw goraganalarynda da awlanmagy gadagyn edilen dürli görnüşli haýwanlar bar. Azatlygyň habarçysynyň soňky maglumatlaryna görä gadagyn ýerlerde awlaýan döwlet gullukçylary yerli ýaşaýjylaryň ýolsuz ýerlerde hereketi ukyply awtouloglaryndan peýdalanýarlar. Ol ulug ýerleriniň bu mejburlukdan şikayet edýänliklerini tasdiklaýar. Beýleki tarapdan habarçy san taýdan köperýän yerli balykçylaryň kanallarda awlanyny torlardan we elektrik togundan peýdalanýanyny aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä balykçylar bekanun ýagdaýda balyklary elektrik togu bilen köpçülikleýin öldürip olary satmak bilen meşgul bolýarlar. Ýurtdan gowuşýan maglumatlara görä Lebabyň goraghanalarynda diňe bir yerli güýç gurluklary awlamaýar eýsem, Azatlygyň ýurt içindäki çeşmesi şu ýylyň iýun aýyna türkmen elitasynyň ýokary gatlagynyň bir wekiline garyndaşlyk
gatnaşygy bolan täsirli adamyň hem Lebabyň goraghanalarynda awlamaga baranlygyny habar berdi. Şonu ýokary derejeli mihman teýdidäki döwlet goraghanasyna jeren awlapdyr. Ýöne Azatlyk radiosu bu maglumatlary garaşsyz çeşmelere tasdikladyp bilmedi. Türkmenistanyň 9 sany TV goraghana, 16 sany çäkli TV goraghana bar. Aşgabatyň ýokary okuw jaýlarynda okuyan studentlerden 1200 manat möçberde pul ýygnalýar. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän habarçysynyň sözlerine görä, ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylary bu pul serişdesiniň kostyum jalbarlary satyn almak üçin sarp ediljekdigini aýdýarlar. Studentler bir meňdeş kostyum jalbarlary Täze ýyl bayramçylygy münasibetli geçiriljek çärelerde geýmeli edilipdir. Dekanatlar studentleri şu hepdäniň içinde 1200 manat pul ýygnaljakdygyny duýdurypdyrlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 27 noýabrda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda bu ýokary okuw jaýlary barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Habarçynyň sözlerine görä, studentlere kostyum jalbarlary özleriniň satyn almagyna hem ruhsat berilmeýär. Ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylary studentleriň hemmesiniň meňdeş kostyum jalbarda bolmalydygyny aýdyp, olaryň ählisini özleriniň satyn aljakdygyny aýdýarlar. Adatça ýokary okuw jaýy pul ýygnap, matadyr kostyum jalbarlary satyn alanda onuň bahasy gymmat hili pes bolýar. Şol haritleri bazarlarda has ardan bahadan satyn alyp bolýar. Olaryň hili de has gowy bolýar. Ýöne indi ençe ýyl bäri muňa ruhsat berilmeýär diýip Azatlyk radiosuna anonim şertde maglumat beren Aşgabatly studentleriň biri aýtdy. Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynda okuyan studentlerden ýurtda bellenýän bayramçylyklaryň we dawaralaryň öňýanynda köplenç täze egin eşikleri ýa velosiped ýaly beýleki zatlary satyn almak ýa-da olar üçin pul tawşyrmak talap edilýär. Dilden görkezme esasynda amal aşyrylýan bu talapdan boyun gaçyrýan studentlere okuwdan kowulma kowpawanýar. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan enatalaryň ençemesi ýurt raýatlarynyň iýjek çöregini tapman kösenýändigini aýdyp, studentlerden täze egin eşikleriň talap edilmegine öz nägileligini bildirýär. Studentler enatalaryna jaň edip ýygyderli pul beriň diýerler. Çağamyzda okuwa salan soň pul setlerinden ýadydyk. Her aý bir zat üçin pul ýygnalýar. Alýan aýlygymyzyň ýarsyny çağamyzda iýberýäris. Aýlygam öz wagtynda berilmeýär. Hemme zat gymmat. Üstesine entek okuw jaýynyň ýyllyk puluny hem töläp ýetişemzok diýip, habarçy çağasy tölegli esasda okuyan enatalaryň biriniň sözlerini çitirledi. Azatlyk radiosynyň bu barada ýurdun bilim ministrliginden kommentari almak boýunça eden synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu habar prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň ýurt resmilerine Täze ýyl bayramy münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň taýýarlyk işlerine ýokary derejede ähmiýet bermegi tawşyrmagynyň ýygyanyna gawat geldi. Döwlet baştutany bu barada 18 noýabrda geçiren sanly video aragatnaşyk arkaly iş maslahatynda aýtdy.